Serdar Berdimuhamedov Balkan we Daşowuzdan soň Lewap we Marwazarlaryna aýlandy. Türkmenistanyň hökümet başlygynyň mali we ykdysadyýet pudugyny gözegiçiligi diýen orunmasary Serdar Berdimuhamedov täzeýliň öň ýany prezident kakasynyň tapşyrygy boýunça Balkan we Daşowuz welaýatlaryna mala aşyran saparlaryndan soňra Lewap we Marasewitlerindäki bazarlara aýlandy. Azatlygyň habarçylary vice-premieriň welaýatlara mala aşyran saparlary barada döwlet medeniýetine aýdylmaýan jekme-jeklikleri habar berýärler. Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň watan habarlary beşigine görä Serdar Berdimuhamedov 20-nji dekabrda Balkan, 21-nji dekabrda Daşowuz, 22-nji dekabrda Lewap welaýatlaryna sapar etdi. Azatlygyň habarçylary Kiçi Berdimuhamedowyň 23-nji dekabrda Mar welaýatyna sapar edenligini habar berýärler. Bu sapar bilen baglykda habarçymyza görä 22-nji dekabrda welaýatyň jemaat gullugynyň işgärleri Mar şäheriniň köçelerini arasalamak işlerine çekildi. Marynyň gök bazary, Läle bazary, Ýüpek ýoly sewda merkezi vice-premieriň saparyna taýýarlyk gördi. Azatlygyň ikinji habarçysy Serdar Berdimuhamedowyň sapary bilen baglykda 23-nji dekabrda Aşgabat Mar magistralynyň uguruny ýerleşýän köp ugurly bazarda hem taýýarlyk işleriniň geçirilendigini habar berdi. Habarçylarymyz bilen gurrundeş bolýan ýerli ýaşaýjylar vice-premieriň welaýatlardaky bazarlary, şol sany Marynyň bazarlaryna edýän saparlarynyň dowamyna bolçuluk sahnalarynyň goýulýanyny aýdýarlar. Emeldarlar bazar atly teatr sahnalaşdyrýarlar. Alyjylar we satyjylar öňünden ýazylan senariýa boýunça çykyş edýärler diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyga ma'lum bolşuny görä 23-nji dekabrda Serdar Berdimuhamedow heniz Marynyň bazarlaryna aýlanmanka, ol ýerlerde döwlet telewizionyny üçin bazarlar öňünden video ýadyg edilipdir. Azatlygyň beýleki habarçysy vice-premieriň saparynyň eýän bir günodal 22-nji dekabrda alyjylaryň Marynyň gök bazaryndan çykarlanyny habar berdi. Hasazol Azatlygyň habarçylary ýokary derejeli emeldaryň sewit bazarlaryna edýän saparlarynyň dowamyna diňe öňünden belli galynan raýatlaryň bazarlara goý berilýänliklerini habar berdi. Günürtan saat 12-den soň polisiýa alyjylary gök bazardan çykaryp gowy başlatdy diýip bir marly sewdegar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Günürtandan soňra bazarlar ýapylyp Serdaryň saparyna taýýarlyk görüldi. Bolçuluk hökmüne ýasamy bazar döredildi diýsem ýalňyşmyryn diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň habarçysyna görä sewit ýaşaýjylary Serdar Berdimuhamedowyň saparynyň dowamyna sehel aşaklan bahalar sebäpli her neçikde bolsa azyk haritlaryny satyn almagy howluýarlar. Halk Serdaryň gelen döwri haritlary arzan narhdan satyn almagy howluýar diýip bir ýerli ýaşaýjy vice-premieriň saparynyň ýygyny bahalaryň üýtgemek ähtimallygy barada howatyrlanmalaryny beýan etdi. 22-nji dekabrda Serdar Berdimuhamedow Lewap welaýatynyň köp ugurly bazaryna aýlanyp sewda tekçilerindäki azyk üpçünçiliginiň ýagdaýy we nurhlary bilen tanyş boldy. Azatlyk bilen gurrundeş bolan bir türkmenawat ýaşaýjysy Kiçi Berdimuhamedowyň saparynyň ýygyny özüniň bazary barşy barada gurrun berdi. Habarçymyza görä Kiçi Berdimuhamedow 23-nji dekabrda ýerden 9 töwereklerini Türkmenawatdan Mara urdy. Vice-premieriň saparynyň ýygyny men ak bazary baryp bahalar bilen gyzyklandym. Almanyň 1 kilesi 6 manat, portakal 8 manat, nar 15 manat, armut 15 manat, bananyň kilesi 25 manat, soğan 4 manat, kartoşka 6 manat, tuý 7 manat, mal etiniň 1 kilesi 35 manat, balyk 25 manat diýip ýerli ýaşaýjy vice-premieriň saparynyň ýygyny Türkmenawat bazarynaky bahalar barada habar berdi. Azatlygyň ikinji habarçysy täze ýyl bayramynyň öň ýany Marada adamlaryň arzan bahadan azyk haritlaryny satyn almagy howlukýanlyklaryny habar berdi. Ol ähli haritlaryň arzan bahadan çäkli meçberde el ýeterlidigini belledi. Meselem 1 kilogram konditer önümini satyn almak mümkin. Ýöne haritlary bir sagatyň dowamyna satylyp guturýar şeýledi. Bu haritlaryň ýaramlylyk möhleti belli däl diýip bir ýerli ýaşaýjy habarçymyz bilen gurrun döşlükde aýtdy. Döwlet telewizionyny 22-nji dekabrda Lewawyň bazaryna döwlet siýasatyny alkyş okuyan satyjylary we alyjylary görkezdi. Türkmenistanyň ýem soňky bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady krizis köp raýaty subsidiýalanyň haritlary garaşly goýdy. Azatlyk radiosy azyk haritlaryny satyn almak üçin döwlet dukanlarynyň öňüne emele gelýän nowbatlarda ýüze çykýan ýakalaşyklary barada habar berdi. Berdimuhamedowyň saparynyň ýygyny Türkmenawatyň bazaryna sapar eden ýerli ýaşaýjy et önümlerini satın almak üçin sewda tekçileriniň öňüne uly nowbatlaryň emele gelendigini gurrun berdi. Ýöne miwe satylýan tekçileriň öňüne nowbat ýok diýip ol belledi. Azatlygyň habarçysy Lewawyň etrap bazarlaryna hem gök bakça önümleriniň bahalarynyň aşaklanyny habar berdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhamedow 17-nji dekabrda öz orunmasary Serdar Berdimuhamedow welaýatlara aýlanyp azyk üpçünçiliginiň ýagdaýy, bazarlardaky bahalar we owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi bilen tanyş bolmagy tapşyrdy. Bu tapşyrygyň ýygyny
we sebitleri amalashyrlayan ýokary derejeli saparlaryň fonuny syýynçylar Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz ýeketäk oglu Serdar Berdimuhammedowy ýurdun prezidenti wezipesine taýýarlaýanyny aýdýarlar. Kiçi Berdimuhammedow soňky ýyllarda prezident kakasy tarapyndan ýokary wezipelere götürildi. Ol şu wagtda çenli ýurdun parlamentine, Daşary işler ministrligine, senagat ulgamyna, sanly ulgamda hem-de ýurdun maliýe, ykdysadyýat we gödäwçilik pudowyna ýokary wezipelere ýeledi. Şeýle-de Serdar Berdimuhammedow belli bir wagt döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzasy boldy.